Last time on Total Drama Island, our competitors became hunters and the hunted. Owen's game was way off, and when he finally caught wind of his prey, he totally blew it. And Cody made a new friend, who quickly beat the snot out of him. Can anyone say Medivac? In a weird and strangely watchable twist, Lashana, Lindsay, Beth, and Heather turned their paintball guns on each other. It was a full on wrestle for dominance within the females of the Gopher Squad, and the Gophers were sent to the bonfire. In the end, however, it was Cody who got the shaft. The Gophers are still the underdogs. Can they bounce back, or is their goose finally cooked? Find out tonight on Total Drama Island! Gün atamy barýam Ýaşmana otada Ýaşmana barýam Günü hoşda geçirim Hemmeme-de hoş geçýär. Derýaň gapdalyna bararyn, Günalarym otda. Ýöne käte jaýlakyn görünýär, Ýöne geçer-dä ola-da. Hemmeme-de hoş geçýär. Hemmeme-de beter hoş geçýär. Hemmeme-de, hemmeme-de beter hoş geçýär. Kim ba? Kim? Asyl gawdy Harold. Asyl. Ola meňkide. Gawy, sen mydama könek balaň aňryk berik zyňýaň. Men ol işi edemok. Hiç muňa. Aý, jan ogul, näme şipşin ýanak işler etýäň? Hiç zat, men irkiň ýok. Öz keyfiňi dogry etmäne. Hiç kim indi münýäk zatlar geýmeýär. Eý, owadanja neneňmi, adyňy ýazypdyr oň gapdalyna. Näher näme? Men bir gidip suwa düşsek. Ýadyňdan çykmasyn çötgäňde kit. Oglanlar siz näme diýýäňiz? Bir kiçijik ders bereýlim şäher olda. Hawa. Regabat Unuň ýaşmasy çoraňyzda näme alygyny, eşüýde näme bitip bilýäniňiz? Meşýa. Siz şu gün üç bölekli damak bişirmeli. Om men ony bir test etip görmeli, om her gaýsy gawy tagamly bolsa, ol utýar. Utalla jaýyz alýala, ýöne utduralla birine öý berýäler. Her tim bir başaşpyz yntyhap etýändir. Om şo belli etýändir näme bişirmeliligini. Bişirmeden çürip bir näçe däne zat gerek, o-da bu maşyn meniň. Truck brings us food. Today's task starts there. Ajap bulardan bir italýa aýdamak bişirseňdä. Salowmalik baş aşpaz. Dogry aýtýaňmy? Gel onda başlaýly. Baş aşpaz çalasymyrak. Indi bir defe öňki ýaly oýunlar çykarama ha bolýamy? Heý gyz şoňa ýüz berme. Men çyndan şu timiň rehberi bolmalydym. Salowmalik biz çyndan otdurmaň sünnet utdyga. Başgalarda bir timde biderekdile. Beter gowy meň yzymdan gaýdyň. Lişana embe, bet ananasla, Linzi fyndykla, Trent şire, Gwen pomidorla. Hawa, biz üç mahal zat bişirmeli alty neferde adamymyz bar. Her kim öz ýanyny intihap etsin. Men pastany sosun bejerip bilýän. Men-ä spageti gaýnadyp bilýän. Kim bilen seýdini öwden ilýäne bir hal beresik bilýäňiz kim? Men Karatadan bir gara uşagym bar. Näme-aý? Näme? Pikir etýän deser bejermegi biziň boýnumyza zyňmalam näme? Ýok, asyl, hiç muga. Gel Kurtni, sagat timden çürüp. Ol küllen salygasyz hem-de hiç muga elini ýuwmaýar. Küllen ýürek bulawuşda. Äýnek dudy geýmek küllen adam gowy edenok kim? Şonjur adamla beter yza goýup gelýärler. Dogrujasyny aýdaýyn, kim şu işi eder? Saçlaryna indi aýdyp börmäýin. Eý, suw nirä goýmaly bir Hey! Aý, aram boladaý Nusurjan. Aw, ýalta, bar, git-de köýnekleňi öz edip gaýt. Gwen, Linzi, siz pyrtykaly kekiň etmeli işlerini boýun almaly. Bilýäňmi näjirek işinýäni keklerden bişirmeli? Bar git arabaň içinden ezafarak pyrtykal getir. Barýan şu wagt. Trent, sen bilen ozan gafyrgalara habardar boluňyza. Hah, Leşana bilen bet. Siz embe bilen ananaslary dograňyz. Eý Jamalym, sen maňa yjaza ber öwde müsürliýanlara ýetjeýin, men bilýän näme etmelidigini lap barmaklaňyz diýersiňiz. Çyndan, bu beter gowy. Ýöne ol adam men aşpazanyň başlygy bolansam, siz meň kefime gitmeli. Meň ne kefim? Kebabikli ananas! Düşündiňmi? Tişert, tişert, tişert. Hä, özi, indi özüň kökezmegiň wagty boldy, Ruljan. Sende hoş gelýäm näme? Şaýat, bir jireki gawak bilen ol. Bilýäňmi, zat bişirip otyrkaň, beter owadan bolýaň. I know. Dostumyň nänesi Iwan ýanak bolýaň, o-da beter owadan. Bagyşla. Ikiňiz bir jire beter biri-biriňize gelişýäňiz-a. Bolýa dost. Soňra seni görerin Bridjeýt. Hop oglanlar, men geldim. Tutmun tren. Hemme-de gowy geçipdi. Fakat Oweniň ar çakma jaýyndan başga hem-de Trentiň kellesi degmeden. Ýöne utan adam bizlersik. Het men. Ol ýumrellegiňden habardar bol. Kluçeler myrçylladama. Sen-de ol kişejik dyrnaklaryna habardar bol pyrnyň içine gidamasyn. Kepbäň diýdim. Kepbäň julbar zatlamaly. Üçde geçdi, ýende üstüne wagt geçip otýa. Bir kesmeli, asylly bir-bir diňle. Lişana bilen jaýyň öwezi çalasym. Näme diýýäňaý men öz işimden razy. Ýalandan ýa aşpazlygyň başlygy bolmadym kim? He men muny ýasala owal görendirin. Ýok, sen aşpazlygyň başlygy bolduň, jan özüň gerek diýdiň. Pikir etdiň kim bu akja köýnekli bilen aldap durmyka diýdiň janagül. Asyl time hyzmat etjekmi ýa etjekkä? Time hyzmat edip durun ananasy-da alerjim bar. Indi kes şulary. Şu wagtlamyň özi. Sag bol gyzlar. Eý gişejejik gyldyr. Eý ikiýüzli. Sen! Indi men şulary näme etmeli? Sen, otamyzdan soňra özüň gaşy. Bar git indi işiň bilen bol. Pes. Eý oglan, köýnekleň öwez edasaň gawy boljag-a. Göreliçilik dämi onjureki dar köýnekler bilen zat bişirmek. Ýaýaçylyk ol. Onda men jolbarlap yzyma beren. Harold. Harold ola dogry aýýala. Kabina barsaň bir däne şort bilen bir däne julbarjyk dundyr. Indi gawy boldy. Aý ýanyp barýar. Öldürerim sizi. Derdiň näme? Hemmesinden istifada etdim ýöne ot almaýa. Ot berdiň hiç zat bolmadymy? Au! Bir badamjan bilen kepleşip dünýanykda. Gulak asyň gylla. Şinjireki flamb edilýär. Äwwel flambaň maýasyny eliňe alýaň, oňam guýýaň o gabyň içine. Habardar boluň bu işi dogry etjek boluň. Ikiden iki, ondan soňra ot berýäň. Light it. Waý, gaşlam! Owen! Eý wiý, ahyrda damak iýmegiň wagty geldi-ow. Ýok, bar, kabiniň içinde make-up edýän zatlaryny getir. Ýöne arala! Şu wagtam! Bagyşla, men ýöne bir tualete gitmeli. Munjylyky belle, mende onda bir täze gaşlam bolmaly. Ýöne her näme gerek zadymy ýakma, hä? Hah, bir näçdeni dargam bilen gezip bören. Hä, wellep özi, bu gyza bir terbiýe öwretmeli, o-da özümdirim. Ajap Leýla balaga. Şu hemme galan zatlardyr. Eger siz meriz adamly meni ýalňyş etjek bolsaňyz, her näme edip bilýän işiňizi ediňiz maňa. Bolýa, sen köýnek balaň aňryk bärik zyňma, bizde saňa zat diýmäýli. Aýtdym ki men nätdim diýip. Sen kän zatlar aýtýaň. Heý oglanlar, men näçe däne sandwiç jejerdim. Işläp böräke iýip bilýäga. Aw, beter gowy. Men beter ajygyp otytdym. Ömerenjik der bilen Keremiň takamyny berýä. Ömrümdäki iýen takamsyz sandwiçim. Kordam. تمام شلوار و شلوار Julbar bilen julbarjyklaňa mugaý berjek günäňe boýun alsaň. Onjyk ulady durma, geçiberik. Heý! Bir! Ýahçal! Bärik bir göreýin. Heý, siz bir iş edip bilmeýäňiz. Men aşpazlaryň başlygy. Çyndan hedir biziň elimizden gar gelip otyrmy? Berijilek ýazyşaram bilen adam bolar. You're such a Nagat sansyz sen! Olaň hemmesiniň birjik krem bolmaly! Aýyrsana dogan, bilýäňmi, sen geplemäňde beter sen gawy bolýa. Bagyşla, ýöne men içinde iňki aksan tutýan-ha. Hawa, çyndan aksan tutýaň. Bu gyz çyndan meni garatdy. Ýöne onjyrky-da betdi-ha. Duncan and me? Right. Men bilen Duncan hiç muga. Ýüz ýylla geçäsin hiç muga. Lütfen hiç muga. Heý, heniz-de şoň içinde sakyrdap oturjak men soňra kadymy noma berjek. Şu aýdanyma görä şonjyrky bolmaýa. Damagyňyz içden çykanyňkylar gurban. Bir saniýadan damak bilen gelerin men. He-he-he, häni ýaşma tükenene dostla. Owen gapyrgalardan habardar bol göreýin. Gel indi başlaýly. Bolýa, beter gowy görünýä. Beter gowy. Näme diýdiň, gapyrga jan? Pikir edýäň, bir men gyşaramyka diýýäňmi? Ow, mama jan, lepbe, ahyry. Bu gapdalyň özi birme pökgüje görünýä. Öwre diýilýäňiz teste kabul bol oglala. Indi haýyşt etýän spagetini uzadyň. Dan. Birden ona 15 berýän men maňa. فهمیدم. ببینم موش Göreýin syçanlar näjür jogap berýärler. He? Waý-eý! Sen şo bela gapyrgalary özüň iýdiň diýýäňmi? Hop. Fikri bir nefer ony iýipdirmi näme? Össemi näme? Fikri bir kişijik bölejik ola-da galypdyr haýna süňküň gapdalynda. Hawa şo tada. Bilýäňmi, men mundan beterlerini gördüm. Iki. Ýakyn owan. Ýöne balyklar sizden heniz on beş we on bir öwde. Indi deseriň wagty ýetdi. 6 Balyklar 21 walla. Ýöne syçanlar heniz 10 numara olara gerek, utmana olara. Hem-de aýdaýyn, bu deserlep utmaň eýsim berýä. Beter gowy görünýä. We, binetda. Dur geldim. Heyt, welama. Hawa, dogry Aw. Bu näme zährem ordaý? Ediriň aýdan peseri. Waý, ol heniz ýakjanyň içinde. Näme-aý, ol timi dargatyp barýardy-da. Soňra gulak asaryn. Oh, bu beter gorkuzýa. Hemmäňiz siziň dünýe bilen hoşlaşaňyz. Numralaryňyzy aldyňyzmy? Tamam boldy, tikenli balykla, 21 bilen onki utýa ula. Hemneme ölüp barýatdym, o gafyrgala-da asyl gowy dätdi. Gowy, beter gowy. Bilýäňmi nemişi biz yzyna otduryp otyk. Bu näme indi? Bu meň dekorymyň içinde ýokdy-da. Men muny bir ýadygärlik diýip alyp gaýtdym, bilýäňmi, bir jedileň içinden. Näme etdiň? Sen, sen uja diri aýtýaňmy? Haý, men size aýtmadymmy ol adam zat alyp gaýtmaň diýip. Sen ol adam zat alyp gaýtsaň, ahyry oňa çenlem çüflenýäň. Hä, bilmeýärdim men. Öňküdänini goýmana barýan. Bolýa, tikenli balka öçýäla, ýedi nefer, şekilli oksyşanlara, ke işdin, alty nefer boljakla. Ýöne gol berenime görä, jaýda utan adamlaň bir bäş ýyldyzly şam ýyldyzlaň aşagynda. Bolýa, indi goý meni. Goý diýdim ýere! Sizi biljek özi, ýöne men aýtýan Hydyr ştadan gitmeli. Gur, ýöne bet ol gurjajygy bilen hemmämize çüfledi. Dogry aýtýaň. Çüflegili jan, jan indiki depe Hydyrda biladan kawda. Linzi, bilýäňmi, Tim kyssakany sen öýe bermäne raý berdirip bilýärdim. Sen bir hanymşdygyň. Ýöne. Sen ejaza berdiň meni ýakçandan çykartdyrmana. Saňa ýene-de bir wagt berýän. Maňa raý beräme, ha bolýamy? Hawa, görýäňmi? Indi gowy boldy. Hem-de ýene-de bir käbir şana bilen agzyň birläp meňzetdime bir iş etseň, agşam ukuda kaňlyp seni kel ederin. Bunuň raýy beter gyňdy. Näme işip bilýäňizmi? Çün kän adam atyp pozulmany beter gowdy-la. Ynanmaýan biz, o meni ony eşiden bizi, ony ýahjaladyňam bizi. Bir dur. Ola muny görmer helle. Leşana bir bela owunda Timiň jynazasyny okydy. Hemme zady haraplady. Gaşlar beter gelşiksiz. Ýüregim aýýa, Hydyr pozýa ýöne. Beter aýberýän. Bet. Şun ýedi däne syçan görüp otyryn, ola-da öwünip otyrlar. Ýöne ştabyň içinde fakat alty däne pökgüje marşmello bar. Sag-aman örediňiz. Atlaryňyzy okuýamda, geliň marşmellolaryňyzy tabakdan alyň. Eşşana! Owen. Gwen. Trent. Lindsay. Heýdar, bet, size ýetmedi. Her kim şu ahyrky marşmellony alyp bilmese, ol buladan gitmeli, utduran adamlaryň jaýyna baryp, utduran adamlaryň gaýygyna münüp, buladan gitmeli öýüne. Mydam ha. Ahyrky marşmello ýetýä. Häzir ala. Eşitdiňmi näme diýenini? Oturan adamlaň jaýy o gapdaldan. Beter samsygany eşitdiň ol daşy o jezireden alyp gaýtdyň. Hoşanna gyz. Ýene-de görerin seni. Da, bu gijeňkidi. Ýa bir zähmet kän çekmeli. Ol çüflegliň elinden halas bolmana siz. Nid. Gawy aşpezligiň başlygy näjire? Na. Ýok, oglanlar. Sagaman ýörediňiz. Ertebeleriň haýyrly bolsun Näjan ogul. Indi düşündiňmi dünýe kimiň elindeligini? Men etdim. Bolýa. Aw, käre öwrenmeli jan ogul. Ol welin indi gelip üç köýnegimi olada goýmaýyn. Kasam içýän. Her näme bolsa-da, men-ä ynandym. Ma al, sag-aman öwrediň dost. Sen bile işlänme biter begendim.